Salam Ata TV YouTube kanalının mehriban müştaqlary. Hormatly tomoshaçylarymyz, Ata TV'de saylanan habarlar gepleşigimizden şu günkü sanynda sizin ehli jaňyly hoş gördük. Habarymyzyň şu sanynda Ukrainanyň kompaniyasy Türkmenistany awtomobil köprüsini gurar. Türkmenistan Tatarstan tezal alışıklaryň üstünde işleýär. Dünya çempionaty ilkinji gezek 3 ýurtda geçiriler. NBA'nyň çempiony belli bolýaly habarlar ýetirýär. Habarlarymyza başlamazdan ozal, şu günkü Ata habarlarda Türkmenistan aviakompaniýasynyň Türkmenistan Türkiýe ugurly ýürüýte uçar gatnawy baradaky habary hem tomaşa edip bilersiňiz. Gelingen bolsa habarlarymyza giňişleýin seredip geçeliň. Ukrainanyň kompaniýasy Türkmenistanda awtomobil köprüsini gurar. Ýurdumyzyň ýol gurulşy puwdugyny ösürmek, dünýäniň ösen tehnologiýalaryna laýyklykda dogry wagtlaşdyrmak, hemde ýurdumyzyň üstsäşir ulag mümkinçiliklerini ýokarlandyrmak, ýükleri we ýolagçylary daşamak häzirki zaman ulgamyny kemale getirmek maksady bilen Türkmenistanyň prezidenti karary gol çekdi. Resminama laýyklykda Avtomobil ýollarynyň gurulşygyny dolandyrmak baradaky dowlat agentligine Türkmen we Garaboğaz Gazagystan serhadine çyryly barýan avtomobil ýolunyň uruny Garaboğaz köl aýlagynyň üstünden geçýän. Iki gatnawly iki sany hereket zolugyndan ibaret bolan avtomobil köprüsiniň hende onuň eltiji ýollarynyň taslamasyny düzmek we olary gurmak barada Ukrainanyň Dorojnoye Stroitselstvo we Altkom jogapkärçiligi çekli jemgyýeti bilen şertnamany baglaşmagy ygtyýar berildi. Gurulşyk işlerini 2022-nji ýylyň iýul aýynda başlamak we awtomobil köprüsini hende onuň eltiji ýollaryny 2024-nji ýylyň iýun aýynda ulanmagy dogly taýýar edip tapşyrmak belenili. Türkmenistan Tatarstan tezal alışyklaryň üstünde işleýär. Tatarstan Respublikasynyň vice-premieriniň ornwasary, Senagat we Sowda ministri Oleg Karabchenko, Türkmenistanyň mali we ykdysadyýet ministri Muhammed Serdarow bilen dowuşdy. Duşuk Tatarstan Respublikasynyň Türkmenistanaky dowluk tiýarly wekili Ruslan Kabirow we Tatarstan Respublikasynyň Senagat karhanalarynyň wekilleriniň gatnaşmagyna Kazan Expo halkara sergi merkeziniň çägine geçirildi. Oleg Karabchenko häzirki ykdysady we syýasy ýagdaýda adaty hyzmatdaşlarymyz we esasen Türkmenistan bilen hyzmatdaşlygy berkitmegiň Tatarstanyň daşary sowda işlerini ileri tutulýanyny aýtdy. Kamaz, Tatneft, Akbars gäme gurulşy korporasiýasy, Ker Holding ýaly öňde Tatarstanyň kerhanary Türkmenistanda bir neçe iri we geljek uly tasamalary durmuşa geçirýär diýip belleýän Tatarstan Respublikasynyň vice-premieriniň ornwasary Tatarstan bilen Türkmenistanyň arasyndaky hyzmatdaşlygyň diňe bar bolan sebäpler bilen çeklenmeýändigini aýtdy. Häzirki tapyrda bir neçe şertnama baglaşmak mümkinçiligi göz öňüne tutulýar. Gepleşikleriň dowamyny taraplar ulag gäme gurulşyk neft himiýa dokma senagaty, owa hojalygy, lukmançylyk, ilim we bilim podagynda mundan beýleki hyzmatdaşlygyň meselelerini aralyp maslahatlaşdylar. Dünya çempionaty ilkinji gezek 3 ýurtda geçiriler. Futbol jankoýarlarynyň uly sabartalyk bilen garaşan futbol oýunçy dünya çempionatynyň geçiriljek ýerim köpleri gazaklandyrýar. 2026-njy ýylda geçiriljek futbol oýunçy dünya çempionatynyň geçiriljek şäherleri belli boldy. Bu arada Halkara Futbol Federasiýasy habar berýär. Ilkinji gezek bu çempionat 3 ýurtda hemde 48 ýurdun milli ýygyndysynyň gatnaşmagyna geçiriler. Amerikanyň Birleşen Ştatlary, Kanada we Meksika, Amerikanyň Birleşen Ştatlarynyň Los Angeles, Miami, Boston, Atlanta, Dallas, Kansas City, Houston, San Francisco ýaly şäherlerinde futbol duşuklary geçiriler. Şeýlekan bu çempionatyň käbir duşuklary Meksikanyň Mexico we Monterrey şäherlerinde, Kanadanyň bolsa Toronto we Vancouver şäherlerinde oýnalar. Çempionatyň final duşugynyň geçiriljek ýeri soňra keskitlener. 2026-njy ýylda dünya çempionatyna 48 ýurdun milli ýygyndysy gatnaşar. Mundan özalky dünya çempionatlaryna 32 dowlatyň ýygyndysy gatnaşýardy. NBA'nyň çempionu belli boldy. Amerikanyň Birleşen Ştatlarynyň Milli Basketbol Asosiasiýasynyň çempionu belli boldy. Play-off tapyryna Golden State topory bilen Boston topory duşdy. Bu duşuklaryň 6-njysynyň netijeleri boýunça Boston toporundan üstün çykan Golden State topory çempion bolmagy başardy. Soňky duşukda 103-90 hasabyny ýeňiş gazanan Golden State topory 7-nji gezek çempion bolmagy başardy. Bu topory soňky 8 mowsumda 4-nji gezek çempion bolup, taryhy rekordy gazandy.
Mundan öňe 1947-nji, 1956-njy, 1975-nji, 2015-nji, 2017-nji we 2018-nji ýyllarda NBA-da çempion bolmagy başaran Golden State topary 17 gezek çempion bolup, Boston we Los Angeles Lakers toparlaryndan soňra iň köp çempion bolan 3-nji topary boldy. Ine mehriban müştaklar, Atawatan TV'de saýlanan habarlar gepleşigimiziň şu günkü sanyny size ýetirmek isleýän habarlarymyz şulardan ibaret. Hormatly tobaşaçylarymyz, şeýlekem Türkmenistanyň elçihanasy Irany haýyr sahawat çäresine gatnaşdy. Thomson asy günlerinde arasy agyz suwuny içiň. Agyz burun örtükleriniň daqylmaly ýerleri. 5 ýaşly gyýjagaz kitap ýazyp, dünýä rekordyny goýdy ýaly habarlarymyzy Atawatan Türkmenistan.com saýtymyzdan giňişleýin okap bilersiňiz. Gepleşigimiziň eneki sanyna görüşýänçek, hoş sag bolun.